Hemen salam dostlar. Sanday Plus ýene-de siz bilen bugün bizim mehmanymyz Beki Allah Gurbanow. Beki däde ýedigen studio. Ýene näp tanıştyryp bolýar. O adam komun başladı. O adam kom. Olmam. Gowdaş. Kimiz var hiç bir gawatlaşamyzda bir belli bir ortalyga pikire anfat gelemez. Hakyky şo şey. Hemişe de ho goşgyny atlayan, o sene gar söýýän, ýaşy diýär şo. Yok, man şey tartyşyp. Gyzygam şonu bir güne ýazar. Burunlar diýip ene ahir neti bölügün. Hakyky. Çay restorana getirdi. Öňüm bir gün oturup goýun turada düşmändik. Stories koydun ayağını şämi. Altından ştaýdy kimden düň koturan turatyny bolup ýalyň şämi şo. Kom sen? Gowdaş. Hem täzel. Täzelik şol o adam diýen mop ýene bir akym özüm keypine laýalym ýene. Fanatizm diýen ýaly aýdymçylar hem prodüjeniýe sebäbi aýdymçylaryň YouTube kanallarına, aýdym platformalaryny ýöredýänler. Aýdymlaryň dünýä ýaraýan näme diýen awtorlyk hukugyny alyp berýän diýen şey düşünýär. Has düşünükler bolýar, Shazamda çykarýar. TikTok muzykada, Instagram muzykada çykarýar, edip berýänler. Iň soň aýdymlar birinji maňa gelýär, bularym reklama meýataşda. Näçe reklama bolsa näme bular da onuň özüm şon ýalyna ol çykardy diýip habarlar ýaly bir zat. Aslında oňa platforma gerek. Şoň üçin o aýyny täze nimetdim bunu gyzyklanma bildirip başladylar. Inni kynçylyk çekilýän ýeri şo hemişe döwür oturmaly bolýar, maňa şo kyn bolýar. Özlerine inisiatiwa bolaýsa, oklak goýberseler, näş täzelik badyr diýseler, kynem däl wagt ýok. Hem ol studiýany ýöredýän, hem klip düşüren bolýan, hem ol bul waýny düşürýän ýene diýen onuň bunun döwürme wagt ýok. Şonun Eğer onu giyin etsengem bolýar, özüm çağırıp, özlerinden çağırýan arasynda. Şonu dogry ýöredip, dogry alyp baryp bolsa goý, o projekt. Şu da dogrymy kara öý diýen. Şunu gollaýan, şonu ýaly edilýän, oňa muňa işledip men etdim diýip goýýarlar logolaryny. Ýogum diýip bolana, sebäbi oňam rahmeti däl. Ýöne, ol edýänem oňadan brendler. Boluversin. Meselem Christopher Nolan kino düşürenne nähil ulýadylyklar çağıraýsyn. Näme üçindir şo rejissoryň ady bilen gidýär şo kinolar. Batman diýdi, Interstellar diýdi, ýene Начало diýdi, Началоda olar. Şöyle ýyllarlar. DiCaprio'dan başlap hemmesi olan ululu gigantlar. Näme üçindir şo kino birinji rejissor gözüňe gelýär. Inni olan sisteması bilen bizim sistemamız. Inni gözüne getir şonu şu production düzenli bolsa baştan ideýa hem şo bolsa Garaz ýoşuk bilen şoňa adamlar ýa-da şo sistem. Ola. Ay dogry pikir berdi. Ol özüm brend diýen ol oňa da käbir gerek ýerinde şunýaly brend bolmak üçin özüm belki bir edendir. Belki de hukman edendir. Ýöne ol gerek ýerine şeýle taýin proýekde ýöne bir ispawnitsel bolgan barp bilýän diýen. Ondan şo ýagdaýda eger bizde nähillisene bizde aýdymçy bolsaňam, alpbarçy bolsaňam köp saat özüň gurnamalar. Sen menejeriň ýa bir maslahatçyň professional ýok. Ya dostundur, ya maşgalaňdyr şunýaly. Maslahatçylygyň barda. Ya da aýdym çykarsaň, köplenç ýagdaýda şonu özüň ýükleýän, ondan hem on platforma ýükläp çykmaly. Şo meselem diýen. Olurdan sen diýen zadyň olurdan ana ýen bir ädim şoňa. Biriste aslında ol özü brend bolup bilenem, ol hemme zady gurnamaly diýen zat ýok. Biri gurnap gel işle ene şu proýekt ba alyp bar şunu ya ştaýda mihman bolup gel diýse gaýty mene hediletsek. Men kudel proýekt kumur ýamar şeýle da. Süleyman proýekt. Süleymanyň proýekti o diýär ýöne. Agam kim sen men kidik gurlagyn niýe? Ýok, men diýmem bilen ak sebäbi şo men kidiýsem bir hili käbir zatlara boşdan aýjak gel, men boşdan gelen ak. Men mihman ýalyp barýan, kumur ýamyrdan ýazyk etmekde gowy proýekt ýok men üçin. Näme üçin sebäbi barýan arkyn
Fagadyna diýerler, oturýan, gurulýşýän. Gurleýän ýokdam oturma. Ýaşyň gydak ýa. Ýaşyň çagranda oturdum. Ýa, sebäbini aýtdym ha. Umuman. Şoň üçin proýekt bolsa, öz adyny alsyn şol. Bolly, kabul etdim. Inni kabul edýän. Inni Sandy Plus olan Sandy sowallardan gelýär-de esasy maňa soraglýar. Sana bermem. O men onuň edilýäni beýdip mehmanýal bolup oturasym gelenak. Ýöne bir soralar bar bolsa, gowy temalar bar bolsa açsan ýazyp geldim diýeň. Gepleşikde reklam. Nemede ýok gep reklama sizinkide. Gümrüýamyrda ýok dogry. Reklama ortasynda. Şunun içine reklama goýýan, mysal üçin sen goýdun. Şo reklaman efekti bolurmy ýok bolurmy? Ol dogry goýmalar sebäbi ol tomoşaçysyna bagly. Bu näme reklam edýäniňe bagly. Meselem aýdary maşin ustasynyň öz blogu bar diýeli, blogmy? Account ýörüdýär, şo hilje life hack ýaşynýarlar. Radiator nerip bejermeli ýa razdatka nerip ýagyn saçmaly, şunýaly gurumlar edýär diýeli. Alibam içine razdatka sözün şu. Ulu maşinlarda var ýa. Aýmy tarşyn diýenler. Haçsız düşnükli bolsun, düşnükli. Nime ýerketdim ojo. Kalgo zat. Owa. O ýerketdim. Şol etsek gollum men. Owa. İçinde de bir gelin ýerler üçin bir dukan açyly diýip goýsaň. Meselem düşnükli bolýan öýme magazyny reklam etsen tutmaýar ol. Sebäbi oň tomoşaçysy üçin gyzykly däl, gerek däl ol. Şonu niýek bolumda? Şoň üçin dogry etmeli. Ýene bir zat bar. Reklamany ýaýratmak bar. Ýöne reklamanyň birinji maksady sewda. Ol haryp satmak reklamy. Eger şol satmaýan bolsa, ol hatda näçe köp eşdenen bolsalar, hawa şansy köpelýär, ýöne izhady maksimalny köp ýaratmak däl. Maksimalny dogry ýerde bermek reklamy. Şo gepleşiň awrosy şo reklamany basýar diýip düşünýärmi? Ýa adam gepleşip görjek bolup gelýär-de şonu. Ýok, beýdijek bolsaň onda tutuş ýeri ýüzünde hemme sistema şeýle gorlanar. Ya ona beýle däl ol. Meselem näňrak neme jemlerini Euro. Owa. Futbol. Nähil uly derejede final aýdar şoňa. Nähil uly derejede adamlaryň ünsü futbolla. Ýöne bilýän şoň içinde reklamalar näçe gymmat goýulýar. Adnaka şonu gymmadam goýýanlar hem hasaplap goýýar, pikirlenip nähil bilermenler o taýda goýmagy maslahat berýär. Ay hoko bulan kellesi futbolla reklaman gatdy da galmaýar diýen aktar adnaka. Galýa barbyr. Ýene bir zat bar. Şunu gatken aýdýanmy? Maňa reklamy tema açylsa şunu aýdýanmy? Bir gezek şeýle salut ýaly atyryp geçip ýeterlik däl reklam. Ol dowamly bolmaly. Menem şonu ýan köplenşäler. Ondan ol ýanky finalyň içinde giden reklamada o derejede prem ertel magazynyň agyr oçury bolmalygy mümkin. Ýöne şuramda şol şoňa bir agram berýär, bir taýda kanýaça galýa-da. Näme çütbeki däde diýerler sana. Murat Molla daktylar. Eýlemi? Şo diýdondan gitdi. Şondan diýen. Ene Murat Molla diýdi bolyn, gitdi ondan. Beki däde bolup gidip otur. Bekaga diýenlerden beki däde diýenler o. Gümrüýamyra çağırylmadan öýkölediňmi? Ya, Men türkde malumat. Ýöne gynandym. Näme üçin diýsen? Aýdasyn gelýän zatlar bar. Käwrat aýdasyn gurlaşasyn gelýär-de, onu ýetiresin gelýär. Bilýän, onuň bir hili öz ýanyndan menen bolaýsydym ştaýda diýär. Ýöne bolasyn gelýär. Men oturup dol gördüm oğluny. Sebäbi oğlunyň köpüsi menden
çıkanlar. Düşünýär, men öýümde ýatyp elimden çykan. Daşy döwjän ödüm, döwjänler bar, men ýaman känki şäher ödüm bilýän döwjän. Şeýle bir hödürledim de şu albomy şu adam dur. Owa surat alýady. Studio omat foto studio modatda ýertdim bir eýne iş eddi. Ay hiç kim almady aramyny. Şu hiç kim almadı. Daşy an göreli gelsin hiç kim istatýar taşyma. Şu inni şu soraman badylay şunu ýaly after dalýan adamlar gatnaşy oraya bratda näme bolýar. Brili. Bolmaz şeýle. Ya şu ağra ýülen gatnaşýan ýa tanaly urat gatnaşýarlar madam. Ýok, edil onu ýaly. Günümül bir bähfit arap gatnaşýanlarym bardyr. Ýöne asyl adamyň öz tygatyna ba güýçlä, golaýrak bolasy gelmek. Ol bir tebigy zat. Onuň biri güýçlü bolsa, sen şoň ýanynda özüňi howpsuzrak duýan. Tebigy opşy umum alamyzda düýbünne şo ba. Onuň belräkler bilen golaýrak bolmagan bir şoň ýaly bir aňarsynda şol instinkt ba makadiýan ýagdaýy guruprak adamlar bilen gatnaşasy gelýändigem düýbünne şo ba boýun almalylar. Birden häzir maňa kömek gerek bolsa, birden kösensem şuň bilen aram gowy bolsa ýutup bilýän, kömek sorap bilýän. Olam edemek diýem. Onu ýem o garantiýa ýok, o söz bermedi. Söz berse de etmänmeli. Ýöne adamyň içinde bir şoň ýaly umyt bar da. Şoň üçin galyň bolan gatnaşyp başladylar diýer. Tebigy zat muny hiç geň görmegem gerekler, bu adaty bar. Ýok. Şunu stora gelen latdan ana menjigim Akmurat mutaçyn Akmurat boldan, Akmurat bolda bolyn. Hamala inni men şonu bir hili. Menjigime diýen ýaly kabul edýär adamlar. Hamala onuň men onu etme men ýanymda kamera alyp ýörýän edip gezip ýörler. Jigimde bile ýaşaýar bir howlu. Onuň kamera alyp montaj edip ýanymda ýöňem adamlarda şunu ýazat emele gelýärler. Öň ýadyna düşmedim ka. Men ýanymda gezip ýörüňem men toýa gidip ýör. Ýok sen bu ýagdaýyň başga ýagdaý düýbünden ýak bilen gabat gelen ak öň ýadyna düşmedim ka diýär. Şo sorak. Meselem öň görmedimmi ýanynda da öňem näme üçin gatnaşan akdyň, näme üçin çagaran akdyň öň güýçmelen etken gelemi? Öň ýadyna düşmedi öň. Adam bir zada ýetýänse, bir zada suwd edýänse, bir zat ilki edip görkezmeli, ha bir agramyň bolar ýaly, gymmatyň bolar ýaly. Adamlar hem şoň ýalylar, öň hiç sa etmedik bolsa durmuşda, ýöne bir köçet algap ýören goňşyň bolsa. Planzan gowy diýen, geçýän gidýän. Soň näme bolýar bolyn? Soň onuň bir ýyldız bolup çykýar, onuň eýi toýa sagat bolmamy, goňşa sen. Ey mene tebigy gatmy kadýan. Şeýleni. Tebigy gatdy kabul edýär. Bolýar onu kommentarda ýazsynlar da. Kommentarda ýazyn, her kim öz pikirini ýazsynlar. Bunu zat edenim bir tane adam şunu ýalyk gürläpdirler, öň bilen näme dip nasam diýeli YouTube'da açyp berip dawa şu goý zat dip özüm urupdyryp ýörnäýüm. Ýöne tutanokdy da. Tutanok birdenem TikTok keselli zat dip tutup gitdi da. Sen munyň hapşy başga ýagdaý ýöne. Sen gaýta hakyň bar sen. Sen şol entek Akmurat dälkäde ýanynadyň. Inni sen döşüňe takyp binemeýän iniými şu? Inni bu ýyzany berdi. Gaýta olanmaly, oňa adyn olanmaly. Ola şeýle pikirde boluverdim adam. Ola. Bolmamy. Erti reklama başlaýar. Akmurat. Ýene bir zat bar ýadyma düşdi. Allah. Alo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aqlima. Ana wa qaçmana o mi asme. Mana kimeyden. Sen edil şuam kan orta arasına geldin. Ana söyle. Aymandan. O ştaýnam ýöri telep goýýar iklim jany, iklim öz gepleşigine meni ýatlatdyr. Her ýerde taw bolaýdaýyn şuňa diýip
Yadımdan çıkıyordu. Klimcan şu taydan aydan sağ ol tanrı arkadan. Ağlam. Tanadın mı bir? Hocam qaray. Ay. On orada ya. Allah ettin ay. Öz gepleşin gördüm görmedin mi? Çalıştılar. Ey bekmaya beka. Arawani. Öz gepleşin gördüm görmedin mi? Gördüm. Ya dedim çalıştılar. Ballar kayın. Samkedin. Ama esmedik olma mümkün. Aa. Böyle ötünç doğru. Ballar. Doğru klima haberleşir. Haberleşelim. Selam beka. Aleyküm selam. Vale tamam. Biraz şeyle bir fikir var. Oğuran job fikri. Laşan ödüm. Vaqt saklap bolýarmy? Howa diye. Meselem birine garaşýaň, bir sagat garaşýaň, şu uzak wagt ýaly bolýar. Ýa-da bir ýere barmaly bolsaň, bir sagatda da oradan ýetişilýän bolsa, onda wagt şart geçdi, ýetişmedim, wagt az ýaly bolýar. Ýa-da bolýar, beýdiýmän ikinji misalym gowdal. Meselem 3 milyon etdiň diýeli, dostlaryň bilen görüşdiň diýeli. 2-3 saat edil 3 minut ýaly geçip gitdi. Birinji ýagdaýda hayal geçdi. Ýöne ýadymda galmady şol. Şoň üçin video tutmaly. O duýguny beren ağa. Ben okuyorum ne Antireklam. Galya da yedigen video stüdyan tutmazım için. Qoğallar ya yadınız. Indi. İkinji ýagdaýda çalt geçdi diýe. Ýöne seni bir giden duýgu emosiýa galdy, ýatlama galdy. Çalt geçdi göräýmäge. Ýöne wagt näde saklap bolýar. Şol wagty ýüregimizde, aňymyzda alyp galsak wagt saklanan ýaly bolýar şol. Ýöne oň üçin şol wagty peýdaly we manily doldurmaly. Ýa-da boş garaşmaly. Ýöne bir zat bar. Garaşmak kıyın ya, ýöne garaşmana zat bolmasa onda näderdim diye. Filosofik bir näme. Pastiýan ölme şey diýende garaşmak kıyın. Yani garaşmana zat bolmasa şonda näderdim diye. Şükür etmeli. Hawa. Näme indi şu wagtly tema geldik de wagty alýan zatlaryň birine sosial ses. Döwür şonda da näme etjek? Trend diýen ýa trendde bolmaly. Şonu etmesen galyp barýan da ne? Kim adam şo zady kabul edýär-de? Yo bolýar, sen professional tarapdan aýdýan. Ulanjylar üçin şol ziýanlymy, peýdalymy? Özüňe bagly. Özüň islenlik zady peýdalym. Ulan bolýar ziýanlym, ulan görme gerekmejek zady. Kän opdy bolan uly sunuga diýişkärler bilen gidýär käwat tartışma. Ay näme gerek, ay näme ýyly. Rahat gidýär. Näme çek döw sebäbi hemme şo taýdan görýär-de. Bular üçin öýdäkilerim TikTok'tan hani plan nämesi bar. Burada gözleýärler, görýärler, şoňa şo taýda bar. Eýem Google ýaly bolup gitdi-de. Laşamak mene şoň bilen. Näme çek? Näme çek däl? Ideýalerim. Meselem adyny aýtmaýyn, ýöne bizde de bar. Sosial setde praktiski aktivni däl. Ýöne super ýyllar öýdi. Näme üçin? İşler gowy. Çıkaran dady. Yo on ýalken, ol hemmekşe. Diýmek hukmanlar şo. Yo hemmekşe o bag berilen okda ho. Ýöne ölçäp günne bir selfie goýmaly, günne bir zat oklamaly. Käbir adam şon ýaly bolmaly boly. Görýän? Inni şu şeyden adamma. Şo kän işi agramly däl diýmek. Ol işini üns bermeli. Reklama däl. Ýöne reklamada efekt berýär da näme çykdy? Ya işin Yo işem işler. Men öňüm merdanyň öpleşigini de aýtdym. Yani kameran kaçysyny satdy, sen sunuga törede oturýan sunugadyna seretdiýän. Onuň alalaşýan. Ýöne näme etjekde? Beýlekler şon ýalla. Yok diýjek bolýanym şony hukman bir şon ýalyk diýip kabul edilenne. Şon ýalyk diýip kabul edilen soň gidip dur adamlaryň aňyna şon ýalyk kabul edilen. Toýçat bile şol. Onu käbir adamy şonsyz kabul edip bolany. Mysal üçin şu çykarylýan
işler internete koymasa bizim hem ediyen işlemler kän ýöne goýup bilmeýänler we goýdurmaýanlar we da müşterilerde. Mesela toýlarda, ýenelerde goýdurulan goýmalar mesela üçin. Gelenini görkezme, ya gelenini de görkezmeler. Düşünýärmi? Indi şol eden işin görünen nokta şu wagtky köp edilýän zat biz öň etdik, geçdik şo zatlardan. 3000'lük döwrü, ýenelik döwrde 3000'lükde biz her ýyl zat edýärdik. Ya ondan soň o kasetlerce sıfraboylar geçenden montaj kamp şo zatlar şuwa gaýtalap berler, onu bulur edýär bolýan. Bir ýyl edip durup bizden o dawno edip geçdik de ýöne şo zatlar publika var. Ýokdy, şo edilmedi. Bul eden ýalak boldy bari. Şunu ýalak zatlar emele gelýärler. Ondan bolan o sotsial bolsun. Et goý. Men şu çay gaýtalayda başga hillerini eşekmi? Şuna meňdeş başga näme bar? Düt köşügem. Düt köşügem bolsa bolýarmy? Uni köp aýdymçylar zatlaryny işleşýänken. Asnavnoy ýokarky nemeler menne diýen hemmes. Menne dälem bolsa menden maslahat alýar. Näme bagtda maslahat alýar? Şu YouTube ol bul audio platforma. Men bilişime görä sen käbir belli aýdymlaňam sebäp bolupsyň ýazylmagyna. Yani bukçaydym mysal üçin men. Klip etdim köpsüne. Klip etdim. Kim bilen has köp işleşendim? Yo, esasa Hemrana hemmekşbilýär Hemra bilen asnawma. Bu madda şo öňkü ýalçalygy ýyllar orada çykarýar. Başdana Hemra bilen Hemra Gurbaş. Ene Hemra. Hey gerek şoňa sotsiýet. Yok gerek. Aýdýana käbir adama gerek geldi. Yani haja gerek geldi. Hiç kime de gerek däl. Şol işin dogry etse. Häzir adamlaň özi kesişdirip klip edip. Yo, mysal almaly bolýar. Ondan ýagşy gününe düşýäň-de. Alma mysal. Yo, şoň üçin mysal almaly. Käbir kişä gerek geldi. Şol işine yeterlik derejede üns bermeýän üçin gerek şol. Üns berende de şeýle bir talantly olanlar bar. Sotsiýete ýok bolsun tanyrlar. Gözläp taparlar gerek bolsa. Eşitip bir-birinden dilden dile geçip. Yine de o gepleşen başında ikimiz gabat gelen ok. Şoňa geldik. Ýöne şu bolmaly da. Indi geldik şoňa. Şoňa gelmelik. Munsuz bolmady da ki. Ata sülenem çekeleşäň öýden. Beýmeyje. O soň ho SMS gönüňe degmedim däme. Yok. Şoň ýaly bolýar. Yok. Her kimin öz pikir ýöretişi bar da dünýede her kim ýaşaýyşy bar onu unka ýalňyş diýip bolan nokta men dogry bolmaly. Men o durmuş ýöreligem dogry diýip bolan nokta. Her kimin bir hille. Toy barada soraýynla. Toýa mehman bolup haçan soň gerek bardym. Kimin toýuna bardy? Yok. Toýa mehman. Nimeň diýjegim? Gatrak däm aýdym sesi. Gaty. Şahakda näme pikir edýän? Kim nepesiň toýuny ödümay? Nepesiň toýuny ödüýdän. Aparat atşalar da. Dum atşa sabar teqif bilenmi? Sabar teqif gel. Ey aparatyň sesi gaty bolmaly, aparat pes çotku bolmaly näme diýip şu ýadyma düşýär. Men pikir edýän adamlar bar ha. Şunýan şuň gerek däl adamlara. Mehman bolup baranlar bar. Köplen şunu ister şoň üçin daşyna çykýandylar, kapyny almak zorundadylar. Oturar ýaly däl, gurulýyp bolana. Bir bir medeniýeti bar, gurulýyşdyň bir köpden bäri görüşmeýän adamlar bilen görüşdiň. Oňa da ýoşdyk bilen bararsy. Bir ederadir. Indi şoňa adazyga bolsa şu gurulýar sebäp bolsun. Sebäp bolsun. Oňa da barars bir günä ýoşajagy gerek wagt tans edip galan wagt oturup şu wagt ýöne şo bir rejim gidip duranlar diktir gurulýar tans edýär. Ene şu ne diýip bolsa plança ýyldan ýa-ni nepesiň toýunyň ýaýraşýar belki şu videoda ýaýrasyn plança ýyldan şoňa barar adamlar oturup gurulýyp da edip tans edeliň indi dawa tans edeliň alt barja tansam nemede aýdyp toýun dowamyny bir küçük edek tans edilip ýene edip şoňa döwrede barar ne diýip bolsa
Ana. Ani şahy restoranın ady ütköş şaýlaryndan dartyp görýär. Şahy restoranın öz dostumuz islenip wagt gelip arkaýyn. Pulun ýokmy bolsa gelip iş gitip bolýardy. Aslında şu dostum yazmaly mülkümen hiç bir hili baramak şoňa. O bunlar hereket edýär. Hereketine dowam etýär. Olar ýatana gater we işle. Men o adamda da şonu ýalak bolup durar. Täzelik aýtmaly bolýar. Bu kimede şo bolupdy ýa. Onu hamala olur. Diňe şolar produgat edýän ýalak emele gelýär. Ýok, o nemet ýöne. Ýok, o gidip barýar, onuň beýlekler gynanýarmy ka öýdüp bir hil şonu ýaly pikir kelläme gelýär. Onuň bir zady bar, arslan işleşýär. Gel, owy täzelik bar sen üçin çağırýar. Şonsu bar, özü zainteresowan şu zatlarda. Onu beýlekler hem şonu ýaly zainteresowan bolaýsa da, men özüm barýan, bar işimi taşlap mikrofon alyp barýan. Bir işin videon, suratyň gowdugyny görkezjisi prosmotrmy? Ya like-my? Ýok, prosmotr tebe like mene goýamak. Görýän, goýamak. Tebe goýum enlik bolmandyr. Görmek enlik boldy, like goýmak enlik bolmady. Onuň üçin görüleni gowy. Tebe like köp kişi goýmaýar. Tebe goýsa mädir oňa goýup dur diýip, bulan goýup dur. Diýen zat gelýär diýip adamlar goýmaýar. Köp ýanky, köp sunat işgärlemden görýär goýanok, ýa paýlaşanok. Dolanyn hukmalmy istoriýada mutlak goýmak. Şu aňyrky hoş bolýar da. Bolýar, onu şoňa repost etmek hem hukmalmy? Nime bolýar öz ýanyna? Sen goýýan, sen etmese sen gynanarsyň öýdýär. Kelleden. Men göwnüme şu eminliğin tutuş günü reposta gidýär. Gidýär. Nime men telewizora çykypla ýana. Hawa. Käbiri telewizoryna çykypla da diýär. Şonu ýa hala maý. Näme çyk daqat edýänmi? Men telewizorda. Aha, gorktun şoň seni. Обновление geldi. Men gowdy. Stati Xitaydan ýörüýte telewizor daqat etdim. Şoň üçin de mutlu. O, bir mistika şunu ýapardat başlaýan ýaly. Indi meni şon ýaly kabul etdiler meni. Ýörüýte aýdýan daqat edýänmi? Meni gutlaýda diýip. Patpisklerden men. Onu ay pulan tanımadığım pulan buskan. Hoş bolýar goý degen. Ne bir gün stories durmadı agyr ýeňil ýokla. Agam. Mena bolýar. Tabakly bolýar diýen. Onun üçin tawa işinde üstünlük, ýedigene üstünlük, o adyma üstünlük. Kän jedeläýdik bolmak sen bilen. Indi kepresi oýdyk. Ne diýip bol. Sağ ol. Şunu ýaly. Dogry maýdaýyn. Sen gepleşiklerini hemmesini görýän, özüňe da ýanky ýollaşyňda ýene başlaýyşyň, näme diýişiň gatnaşasyň gelýär, dogry maýdaýyn. Sen aýdym başla ýollaşyda çağırsak. Prinsip babır aýdym. Bolýar, ýa-ýa. Bolýar.